السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همّا نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturuşuqlanız ve muhabbetleriniz içer daşarlarınız bilen muhabbet dost yarın elinden tutmanız lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize ilun içeriğiniz dost yarınız kavmi hişiniz enatağınız oğulluydunuz dünya ve ahir saadet gönülmek yüzü aklık versin inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek 54. yaşının ahiri 55. yaşa giren yağdaylarına beyik Allah köklüdüğünden bir neçe bolan mübarek vakalardan hizmetine de yetirer, içinden almalı dersleri bilen bile. Bir kuş daqiqa bir muqaddama aytsak elbette qayım bilinmeli esasi vurrunlardan. Dini İslam'ın aydiyan vurrunu. Ey mümin Müslüman doğalla. Huday Taala'nın insanı beren nimetleri kän. Qaw qulağınız gerin, havasını cem edin, qaw düşünmeli vurrun. Huday Taala İnsanlara beren nimeti katıken sanap tüküdürlük değil. Şol nimetin biri mal nimet, pul nimet, servet nimet. Mal bilen, pulun bilen, yer yurdun bilen dinine hizmet etip bilyen, özün ayak üstüne durup bilyen, garip kasar gözleyip bilyen, din ehline hizmet etip bilyen, dini gollap bilyen, bil ahira dünya ve ahiretin avat bolmağına sebep bolup bilye. Mal bir nimet iki, ilm da bir nimet, mal da bir nimet. İmme pek dinimizde men şu nimete, mal diyen nimete yetecek deyip haram işe bulaşıp barmağa icazet vermiyor. Ya şu mal diyen, pul diyen, servet diyen, maşin motor diyen nimet eline gelenine şoň menenne bir haram iş etmege Hudaý Taala icazet vermiyor. İnhaqis qıçık dünýeden çüreyim, maldan çüreyim, puldan çüreyim dinin aýtýan işi. Mal bir nimet, şonu tapçak bolup harama girmeliler. Ol nimet eline gelinde de haram iş etmeliler. Ol nimet bilin dünya ahiretini abad etip bilyen. Hulasa Peygamberimiz
sahabalar bilen Medine-i Münevvere'ye düşenin Torondan görüpdirle Medine-i Münevvere'nin süýjü suwy ýok. Birji bir süýjü suwy varmışdyk, Bi'r Roma diýen. Bir Yahudi bir kafirin elinemişdik. Bi'r Roma. İştekal ashab radıyallahu anhum qilletel ma'i. Bir yıl geçer ýagdaýda Peygamberimizin mübarek 55-nji ýaşy girer ýagdaýynda sahabalar Peygamberimizin ýanyna öz aralaryna suwun azlygyndan narahat bolupdyrlar. Birje Bi'r Roma, Roma diýen bir gowy varmış, süýjü suw varmış. Fakat şondan içten suw süýjü ýokumly, o da bir Yahudinki, o da hewre baha satýanmışdy. İçmeli suw hewre baha berýänmiş. Ohan Peygamberimiz muňa narahat bolupdyr Medinede suwun azlygyna. Ohan sahabalarynyň üýşmerek ýagdaýlary waka aralaryna baryp özüniň şol Yahudiň elinäki goýy musulmanlyň elini bolmagyny hewes etýänligini daşyna çykaryp aýdypdyr Rasulullah jan. Men yeşteri bi'r Roma ve yec'alu delwehu ma'a dila'il muslimin ve lehu biha aynun fil cenneh. Ey sahabalarım, şol Yahudiň bir süýjük suwly goýusy var. Kim şonu barıp satın alıp biler şu Yahudi'den? O satın alandan sonra özüne haslap pay billimeni, özünü de her wagt şu satın alan adama da her wagt su gerek bolsa başka adamlar bilen bile deň çekip alsa men Peygamber zaman cennette şondan çirin bir çeşme şondan çirin men zamanını iptir her kim şonu satın alsa dipdir. Bi'r Roma her kim şonu satın alsa, sonra da men satın aldım deyip sefe evvel durmasa, özünü de başka musulmanlar bilen deň etse, ve lehu biha aynun fil cenneh, cennetten bir çeşme şoňa Hudaý Taala zamanyny baý diýe, men zaman şoňa dipdir Rasulullah jan. Aham Hazreti Osman radıyallahu anh Rasulullah janyň iki gyzy bilen izdivaç eden. Aham bi oğrunça alacakta diýmenler, alacak diýerli diýmenler. Turakana gidip Yahudiye sataşıpdyr. Yahudi men satjak diýerlipdir. Näme? Güne satyp öti pul uradan çykaryp öti ondan. Hazreti Osman radıyallahu anh aýdypdyr, bi'ni nisfahu. Yarsyny satmaňa diýipdir. Näçe kıymat bilen satsaň men alaýyn, yarsyny sata diýipdir. Aham ol aýdypdyr, yarsyny sataýyn diýipdir. Yarsyny kän malyň baraberine satypdyr. Aham muwafakat etipdirle, fekâne yevmen li Osman ve yevmen lil Yahudi. Bir gün goýy Hazreti Osmanyň eline we bir gün Yahudiň eline. Muwafakat şoňa bolupdyr. Am Hazreti Osman puluny beripde, goýyň ýasy öz adyna geçenden soňra bir gün özüne we bir gün Yahudiýe bolupdyr da. Şonu maamulatyny edekana Medineň şuluk ýerine baryp, beýik ýere çykyp ýygyrypdyr. Mene satyn aldım diýipdir ýarsyny. El-yevmul lezî li ubihuhu lil jemî' ya'khuduna fi sabilillah. Ey Medine adamlary, eşitin diýipdir. Men ýarsyny satyn aldım. Bun menki erti Yahudiňki. Sonra kun menki, sonra kun Yahudiňki. Men novam gününde her kimde barıp näçe suw gerek bolsa, halis Hudaý üçin alqaýdy bermeli, bir ýal pul berip bermesin diýipdir. Men günümde satylan satma ýok diýipdir. Men nowamda barıp alqaýdy bermeli diýipdir, näçe gerek bolsa. Oham her kim suw gerek bolsa, Hazreti Osman'ın novasyny iki ulluğun alýan. Yahudiň nowasyny kim satyn aljak? Hazreti Osman'ın gününde barıp iki ulluğunu çekip alyp gaýtýan. Aham Yahudiň maamulaty galypdyr. Aham özi Hazreti Osman'ın üstüne barypdyr. Menden hiç kimin alanak, senden muht berýän. Sen halis Hudaý üçin ýep goýdun, inni hiç kim menden alanak,
men senden isteyen ol qalan yarsında menden al savul dipdir. Kullen özün alşan dipdir. Hazreti Osman radıyallahu anh hemmesini özüm alayın dipdir. Qalan pulunu berip oham qayta elam edipdir. İnniden meyle koy men adıma olli. Men de adıma de bütün Müslümanların adına dipdir. İnniden meyle günü yok. Şol koyu hemişelik bolup durmalı dipdir. Vakf edipdir. Özüme de su gerek bolsa sefe durup eyni hu özüm almadık yancak bar durarın deyip ondan meylekte özüm işe sefe durup alyanmıştık. Su gerek bolanına da. Bir dünya tabani ki okuba khari bihar canemen verne hasret beli. Elindeki dünyan menen cennet satın alıp bilyan. Elindeki dünyan menen Allah'ın rızayetini tapıp bilyan. Elindeki dünyan menen behiştin çeşmelerini alıp bilyan. Elindeki dünyan menen behiştin kasırdan alıp bilyan. Ey mümin, Müslüman, ey fırsatı var, ey hadir malı talağa düşmedik, ey hadir malı bölünüp kim kime kalmadık belli olmadık, ey hadir malı öz ihtiyarına olup duran mümin, Müslüman. Bir dünya tavani ki okuba khari bihar canemen verne hasret beri. Cennet alıp bilyan şu mahal al yoksa ökünersin. Hiyal etme oğulluğuydun doğan qarınlaşındaki yaxşılık edar mı qadib? Hiç edip görmedi. İnhe Peygamberimiz 55-nji yaşın döwreginde qowur hoşluk bolup suwun horluğundan çıkıp Bi'r Rawma, Bi'r Osman bolup turandan meylak. Hazreti Osman'ın huysu bolup hemişelik bir rahatlık bolupdur. Biz olaqan ders almalı adımız mallan çürüyüm, dünyadan çürüyüm. Ol benneler, ol merda adamlar dünya ellerine baka mütekebbir bolmayanmıştıklar. Halkı kiçi saymayanmıştıklar. Malını israf etmeyenmişler. Gerekmeyecek yere harcetmeyenmiştıklar. Yalandan bir ovadallıkları ki insanı Hudaydan alqalayan bolsa, ol tecemmülatı guymenmeyenmiştıklar. Garip kasariyattan çıkarmayanmıştıklar ve ellerindeki mal bilen cennet satın alayanmıştık ol adamlar. Emme şol Peygamberimizin 55-nji ýaşa giren ýagdaýynda Medine-i Munewwerede jaýlaşandan 1 ýyl geçip 2-nji ýyl girende Rabiul Awwal aýda bir wakia bolupdyr. Mekke-i Mukarremeden bir neçe kafirler ogurynça gelip Medine-i Munewwereň döwregine gelipdirler. Oham Medine-i Munewwereň döwreginde kän goýundan, sygyrdan, diýeden musulmanlaryň mallaryny garat edip, talan edip, talap gaçyp gidipdirler. Kän malyny alyp gidipdirler Medine-i Munewwereden. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في 70 رجلا من أصحابه. Peygamberimiz eşitenne o dikkat edin. Mekke'den göçüp gelen sahabalarından 70 nefer saylap yörün idinden kovaylin jeň ma dip alyp gidipdir. Jeň zatçı tahi 70'si de Mekke'den göçüp gelen, yani muhacirin Mekke'den göçüp gelen sahabalarından 70 nefer yanına alınıp bir ak baydak perçem mamıştık. Onda da 25 yaşın döwregindäki Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın eline verip tamam mücehhez ol qawaylin idinden nipdir. Mahul yere gelýänçe Peygamberimiz 70 sahabası bilen eline de hatta baydak alıp perçem alıp tarihte da Gazwat-ı Safwan adı bilen Peygamberimiz idinden qawupdyr olan. Emme mahul yere gelýänçe gözläpdirler, tapmandyrlar. Şo içine gidipdir. Oham Peygamberimiz jeň zat bolmany sahabalar bilen idine uğurlup gaýdypdyr. Oham inhe bi Gazwat-ı Safwan nip şol Safwan diýen ýere barýança Peygamberimiz sahabalar bilen baryp ýene boş gaýdan soň ýöne sept bol galypdyr tarihde. Ýöne bir gysgaçyk bir ders almaly adamyz bar. Görüň Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň öz diýeti däl haşa. Sahabalarynyň diýeti. Belki şoň köpsi Medineli sahabalarynyň diýeti. Sahabalaryndan çürem wefasy bardygyny belletjek bolup
sahabalarının kadrını bilýärligini belletjek bolup, sahabalarının canları we mallary hatara düşdi, özünün janyny hatar noklaýarligini sabit etjek bolup, o wölede çykyp gidipdir. Sahabalarının Medineli sahabalarının gaty gowgörýärligini, ansarlary gowgörýärligini sabit etjek bolup, wölede çykyp gidipdir. 70 tane sahabasından Mekke'den gelen sahabalarından saýlapdyr. Men sizin ýylyňyzda badygyny belletjek bolup, we Peýgamberimiz kıyamata çeli elam edipdir. Men qutila duna malihi fehuve şehid. Ve men qutila duna ahlihi fehuve şehid. Ve men qutila duna demihi fehuve şehid. Ve men qutila duna dinihi fehuve şehid. Ravahu Abu Davud. Her kim oğlanyň şoğuny saklajak bolup, oğlanyň şoğunyň üstüne janyny berse, şol adam kıyamat gününe şehitdir dipdir. Her kim malyny saklajak bolup, aňyrdan gelen ogry ya ogra meňzeş malyny aljak bolup şunu öldürärse, şol adam şehit dipdir Rasulullah jan. Her kim özüniň janyny saklajak bolup, aňryk bärik wurunuşyna tarapy muny öldürärse, bu adam da şehit, üçlenji. We her kim dinini saklajak bolup janyny berse, bir de elbette şehit dipdir. Dördüsünü deň etipdir şun Rasulullah jan. Tekrar edeýin. Bir adam dinini saklajak bolup janyny berse şehit dipdir. Bir adam malyny saklajak bolup janyny berse şehit dipdir. Şol ulukon derejeki ki şehitleri berilýär, şol adama da beriljek dipdir. Malynyň üstüne janyny berse, oglanyň şoğunyň üstüne janyny berse, we öz kanynyň üstüne janyny berse, dördüsü de şolan şehit dipdir Rasulullah jan. Ondan çürüm öýdi de bir tofar Mekkeň kafirleri gelip talaňçylyk edipdi. Medineň diýelerini alyp gidenne 70 sahabe bilen ulukon jeň meýdanyna barýan ýanyk ýerlerinden gowupdyr. 55 ýaşy bilen öýdi öwünden gidipdir. Belli bolýa, pek dinimizde malyň, mülküň ähemiyeti gatykan. Giden mal bolsun, ýok bolsun diýmendir. Tamam insanlara ders bolsun dip. Hay dünýede ämedi ýok bolsun, giden diýe bolsun, giden goýun bolsun, giden sygyr bolsun diýmendir. Musulmanlaryň maly bolandan soňra saklamany diýilin dipdir. Ýüzüne urwar diýilin dipdir. Inhe Rabiul Awwal Peýgamberimiziň mübarek 55-nji ýaşda bolan wakalyň biri. Emma Rabiul Awwal, Rabius Sani, Jumadal Awwal, Jumadas Sani. Ondan 2 ay soňra Recep girjek güllerini gaty bir ulukon waka bolupdyr. Jumadas Sani Peýgamberimiziň mübarek 55-nji ýaşynda. Abdullah ibn Jahsh radiyallahu anh Peýgamberimiziň ejekesiniň ogly. Dogurca ejekesiniň ogly. Şoňa bir gün Peýgamberimiz aýdypdyr: "İza sallaytas subha gadan fawafini inda babil masjid." Ey Abdullah, erti namaz okyp bolanda gafyň agyny gelmeň ýanyma işinmasaň bilen dipdir. 40 ýaşyň içindäki Abdullah ibn el-Jahsh radiyallahu anh açlyga, susuzlyga heýure gaýym durýanda ýok sahabamış. Peýgamberimiz aýdypdyr: "Erti namaz okuyanda gelipdir. Ey Hudaýa, näme diýjek gaýmaňa? Görüň Rasulullah janyň mert sahabalarynyň edýän işlerini. Görüň olar Rasulullah'ın buyruğunu tutuşunu. Görüň olar Rasulullah jan bir zat diýse, janyndan tut geçakan özlerini ortağa oklayışlarını görüň. Özlemizden çüremde Rasulullah janyň dininden çürem itaat etmege ders alaýlyň. Erti bolupdyr. Namaz okyp bolandan soňra gafyň agyna barypdyr. فوجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده مجموعة من الأصحاب. Görse Peýgamberimiz oti gafyň agyna onun mirdäne de sahaba, jowan sahabalardan 30 ýaşyň döwründäki sahabalaryndan Rasulullah janyň döwrüne barmışdyk. Oham Hazreti Abdullah ibn el-Jahsh radiyallahu anh gelenne Peýgamberimiz aýdypdyr, gel bärik diýipdir. Sana buyrugum ma diýipdir. 11 nefer ýanyňda özüň menen 12 nefer
O düşüneylin gurruna. Men seni yola salacak deyiptir. Yirek barmallığını aytacak değerliptir. Yirek gitmelliğini aytacak değerliptir. Nämeden çirin baryanın da aytacak değerliptir. Yöne teçhizatın amada olla heyvere tekmil ol gitmelliptir. 6 diye 10 nefer her diyan idine 2 nefer koyup şiol bilen gitmelliptir. Eline de bir nama, bir kitapçık nama vertir eline. Ohma ediptir. Sir yevmeyni, thumme iftah kitabi. Ey Abdullah, sen iş 10 neferin başa tiyanliptir. Şiol bilen gidersin Mekka varyan yolcu deyiptir. 2 gün gidenden sonram, 10 bin birin namamı açardın deyiptir. 2 günden meğer açmanı izadan yok deyiptir. Naman içinde ne emmadığını hiç kim bilen atla. Resulullah can näme diýjek kam? Buyrugy näme kam? Yirek barmaly kam? Yok belli değil. Şi yol bilen gidersin Mekka baryan yol şi. 2 gün gidenden soňra namany açarsın diýipdir. Baş üstüne ya Resulullah diýipdir. 40 ýaşyndaky daýaw sahaba. 10 nefer bolup gidipdirler. 2 günle ne açıpdyrlar, ne görrüm edipdirler, ne näme kanşyn sinne diýipdirler. Aslen fakat öz görrümleri bilen her näme bolsa içinde. Biter bir mert diýmäýşli adamla. Eşliň öz gelip berişleriniň özi keramat diýelmäý. Beýle Resulullah jana mehabbetleri var. Beýle Resulullah janyň buyrugyny tutýarlar. Bilen nagat hukuksyz millet. Bilen nagat kamil millet. 2 günün içinde namany açmandylar. Oğlunça açakana okuyamal defeden ağrıyıp geçerlerine. Näme kamyň içinde. 2 gün giderlerinden soňra 2 gün dolupdyr. Namana çeýliň diýipdir. Hazreti Abdullah ibnul Jahsh radıyallahu anh. Açıpdyr görse Resulullah janyň aýdan fediwa. İza nazarta fi kitabi hada famdi hatta tanzila nakhlah. Ey Abdullah, her wagt men şu namamy açaňda şun için okuyup görende yoldaşlarına da aydarsın, özüň deslabından yürüyüp gidersin, barıp Mekkeň düýbünden Nakhla diýen ýere barmaly diýipdir. Yani janyňdan geçmesen barıp bolmaly yer däl. Mekkeň adamlary Medine'ye dofulacak bolup otydy. Bir musulmany da Mekkeň ýanyna omugy görseli, hökmen öldürjekler. 2 gün soňra namany açallaryny bilipdirler. Bilen maksatlary Mekkeň düýbünden Nakhla diýen ýere barmaly. Näme diýip barmaly? Fatarsadu bihi ayra Quraysh ve ta'lam lana min akhbarihim. Şotada oglunça ýerde bu kunarsyňyz. Oham Mekkeň karwany, Mekkeň kerwany Ýemene ötýär, Şam'a ötýär, Taif'e ötýär. Aňryk bäri gitişini bilersiň, we şolaň habaryny maňa getirersiň diýipdir. Fakat şolaň kerwellerinden habar almaly, ýirek gitýäle, ýirek gelýäle, şonu bilip ýene ýygyňa öwrilipdir. Ýygynden namaň içinde barmyşdyk. Wa la tukrih ahadan min ashabika alal masir bika. Ey Abdullah, namaň içinde bar. Şu namany açaňdan soňra özüňe gidersiň, ýanyndakylar gyssama diýipdir. Her kim ýygyne öwriljek bolsa öwrilip gaýsyn diýipdir. Emma özüň gaýymdyr diýipdir. Namany okuyup bolup seman ve ta ya Resulallah baş üstüne diýipdir. Ama ana fanahidun mena baryan diýipdir. Mekkeň düýbüne barjak diýipdir. Resulullah'ın aýdan ýerine barjak diýipdir. Ay barakallah Hazreti Abdullah ibnul Jahsh radıyallahu anh. Resulullah janyň ejekesiniň ogly 40 ýaşyndaky daýaw sahaba. Ama ana fanahid men baryan diýipdir. Siz de özüňiz bilýäňiz diýipdir. Resulullah jan maňa gyssama diýip aýtdy diýipdir. Her kim halanjasy Resulullah diýen netjek adam gitsin diýipdir. Ýaltalykdan janyndan gorkjak adam öwrülsin diýipdir. Oham aýdypdyr. Femen ahabba şehada felyanhar. Her kim şehit bolýan bolsa, mene öljegim bilýän diýipdir. Şehit boljagym da bilýän diýipdir. Her kim de men ýanyk şehitlige görýän bolsa, ýürüýün. Ve men karihal mauta felyarji'. Ölümden korkyan adam ýygyne öwrilsin diýipdir. Resulullah jan gyssama diýdi, meni gyssamaýan diýipdir. Hal men baryan diýip ogura berdir. Biter keramet diýenmäýşi.
Ey bilen nakat mert Resulullah janyň buyrugyny tutmaga. Ey mümin musulman dogalla. Özümiz näme ýagdaýda Resulullah'ın buyrugyny tutmakda? Ey şu zatly bilen Hudaý Taala bizi imtihan etmesin. Şu jürek bir buyrukly bilen Hudaý Taala bizi imtihan etsin, näme ýagdaýa düşer? Ey mümin musulman dogalla, ey jowan dostlar. 40 yaşındaki Abdullah ibn Cahş bilen öz ýagdaýyny diňläp gördi. İkimiz de ümmeti İslami, ikimiz de Resulullah canymyzdan malymyzdan gowurýan ýan adamlardan we gowurýasyn. Aslan pikir etmän ugrapdyr. Aslan özünden ýaltalyk kökölmendir. Dostlar, näme maslahat diýmendir? Şoň özü barmak maslahatmy diýmendir? Bila özü janyny hatar oklamak diýmendir? Belli bolýa, her kim daýaw dursa, her kim itaat etse, her kim Resulullah'ın diýenlese günün geçýän. Emma özünden ýaltalyk kökölýän adam hiç wagtda günün bilmez, başda bolup bilmez, Hudaýyň ryzaýatyna düşüp bilmez. Bir sadece bir dert alaýlyň, o inşallah ýene gurrun öwde wakaly bolupdyr. Öwde gurrunly bolupdyr işte. Ey jowan dost, ey mümin musulman, sahabalar, peýgamberiň ýarlary cennet bilen gününtirle näme bilen daýaw duransaňlar. Ama mağdam hurruk çekip yatıp gününü geçiren adam bolan bolsa di, ama mağdam bolmazdy. 70 ýaşla jowallygyndan özüniň janyny malyny din ýoluna waqf edip özünden ýaltalyk kökölmäni başardygyndan ýatsyn dehreti bilen erti namaz okuyan adam bolansaň, Imam Azam Ebu Hanife bolupdyr. Öz ata-babalarynızda, ey türkmen dost, ata-babalarynızda 50-60 ýyl 100 ýyl mundan ozal sen men ýaşamda jowan türkmenlerden barıp 700 kilometr, 1000 kilometr, 1500, 2000 kilometr, 3000 kilometr ýollar ýürüp, barıp Uzbekistanyň Bukhara şäherine barıp Hiwa şäherine barıp, ýaltalyk özünden kökölmäni, Resulullah janyň dinini, aqida we ýoly alqaýda elip, diýen dodoklaryny gurt düşüp, türkmen adamlarymyzdan, agalarymyzdan barıp şu taada ahun bolup, alim bolup, allama bolup, molla bolup, gelip ýurdumyza gelip hüjreleri tikmendirler. Türkmen dogollaryň arasynda ýürüp bilen hüjrelerin bereketini görmeýärmi? Eger maňa galypdyrmy diýipdi, gyşyryp ýatan bolsalar, goýun çofan, sygyr çofan, düýe çofan bolup da malyň ýerine hyrk çeşmeden fakat meşk bilen suw çykyp giden bolsalar, bugun kun bizleri awadan hüjrelemede ýürüýmezdi. Ey musulman dost, ey türkmen dogan, bugun kun bizleri awadan ahun bollan görüp bilmezdiň. Näjere Bukhara'dan, Hiwa'dan zähmet çekip gelipdirler. Resulullah janyň buyruklaryny, Qur'an-ı Kerim'iň buyruklaryny gelip il günüň içinde ýaýrada edip, dogun garnaşyndan 1 ýyllap, 2 ýyllap, 3 ýyllap, 5 ýyllap, 10 ýyllap gidip gelmän okyp batan ulamalar bolýanmışdy. Olaň üstünde men wagtyny geçirjek däl. Ýöne bil adamlar Resulullah janyň buyrugyny ýaltalyk özünden kökölmän seňler, bereket bir adyny ýurdumda döküpdirler da. Sen men de wezifam şu mahal fursatimizdir. Kunun kuş ki abaz kemer der güzeşt. Kunun kuş ki abaz kemer der güzeşt. Ne vakti ki silabet eser güzeşt. Eser güzeşt. Ey 20 ýaşyndaky dost, şu mahal wagtyň näme diýip ömrüň gelýän, doldurup gelýän suwa bilinden geçip gelýär şu mahal. Kunun kuş ki abaz kemer der güzeşt. Ey jowan dost, ey gaýratly musulman, ýaşyň 15-den geçen bolsa bilinden suw ýokary gelýär şu mahal. Ne vakti ki silabet eser güzeşt, suw ýokary gelýär. İşte gel burnundan defäňden geçenden soňra inni men çäre tapjak diýseň, tap bilmersiň, boğulyp suwun içinde ölüp galmaly bolar. Şu mahal wagt ki, näme wezleşmeli? Näme diýip ertini wezleşmeli? Näme diýip bir güni wezleşmeli? Soňram ol suw ýokary geçenden soňram, bu qurdoga gelenden soňram, bu qurdokdan ýokary geçenden soňram wagta bolup ýörmez. Ondan soňram gymyllaýyn elinden zada gelip bermez. Soňram çyllaýyn ýening menenne çyllap bolmaýan wagt gelmäke şu mahal fursatdyr.
Hazreti Abdullah İbnül Cahş radıyallahu anh'tan ders alayın ve dünya ahiretimizi abad edeyin. İlgünümüzü amad edeyin, imanımızı abad edeyin, dinimizi gayrat edeyin. Doğun arınışımızı gayrat edeyin. Tomuslarını tətilçiklerde Resulullah canın dinini yayratmalı gayrat edeyin. Hasınıçili hurrak çekip yatmalı. Yattık da 20 yillap ne meyle gelli. 25 yillap yattık da ne meyle gelli. Bir direk boş ol gülüp geçer yerlerini öğüne hoşluk mukadime. Ola ha hay geçip gider. Gülünün adamla bilardır. Kunun kuş ki abaz kemer der gözaşt. Ne vakti ki silabete ser gözaşt. Şimahal vaktindir ey dost. Su bilinden yukarı geçip var ya. Emme kellenden ve senden sonra elinden zat gelmez. Gülüylüğün gürrün müydine. Hazreti Abdullah mene bariyan niptir. Yani nekle bizde kalacak değil, bizde gidecek onu diptir. Barıp eyni Resulullah canın aytyan yerine Mekke'nin düğününün nahlı diyen yerde varıp konuptırla. 12 nefer. Bir kıdanesinin diyeti yetip yolla kalıptır deyip kurrunla va ola bize muhim değil. Barıp konuptırla. Fenezelu en nahla femerrat ayru Kureyş tahmilu zebiben. Görsüle Mekke'nin ulukon bir kerveni geçip var ya, Qur üzüm kişmiş ve bir tofar zatları barıp Yemen'den ticaret alıp gelyenmiştikler. Ohun bilar öz aralarını maslahatlaşıptırlar yankı sahabılar. 10-11 nefer. Dofuluylayın mı ya dofulmaylayın deyiptirler. Aya cenge deyilayın mı ya etmeyleyyin deyiptirler. Ne için? Recevay girdim kam girmedim kam deyiptirler. Recevayda Hazreti Adam'dan merik. Hazreti Adam'dan merik kafirle bilen vuruşmanada Huday Teala icazet veren aqa. Recevay haram ay. Onunla ölüşmeye hiç peygamberin ümmetine ölüşmek yok. Ümmeti İslami'de de şeylemiştik. Ohun bular deyiptirler. Hatta kafirler de birine kan algısı var olsa Recevay'da almayanmıştıklar. O dikkat edin düşüneyleyim. Kafirli de birine kan algısı var olsa Recevay'da değmeyenmiştikler. Ohun bular deyiptirler. Recevay doğdu mu doğanak mı deyiptirler. Cüma'da sani ayın 29'u 30'mıştık. Ohun bir ay deyiptir Recevay giyirdi deyiptir. Bir aydır giyirenak deyiptir. Bir ay deyiptir aslen Recevay bollu da deyiptir. Eğer bunlara bir değmesek bunlar Mekke'ye girecekler deyiptir. Harama girecekler. O tadı da bizzat deyip bilmeyer. Maslahat neyme? Hemmeler ağıllarını biriktirip şolara dofulmalı deyiptirler. Evvel tir kaman bilen sahabaların biri ok atıptır. Tirini atıptır, kafirların birini deyip ola ölüptür. Betbaht bolup kafir bolup geçiptir. O hemledip dofulup 2 neferini esir ediptirle tutuptırla qalanını kaçıp gidiptir. Bir de Recevay'ın evvelimiş. Bütün gürrün oluptur. Kafir Müslümanların arasına gürrün oluptur. O bular ona öldürdük. 2 neferi de esir ettik. Bulan tamam yükünü de Peygamberimizin mübarek huzuruna getiriptirler. Peygamberimiz narahat boluptur. O kulağasın. Ohum aydıptır. Ma amartukum bi qitalin fi şehril haram. Ey Abdullah, ey sahabalarım, men size Recevay'da bar vuruşun diyemak ki deyiptir. Bilem işittiniz deyiptir. Ma amartukum bi qitalin fi şehril haram. Men size fakat haber getirin dedim deyiptir. Ohum Mekke'nin kafirleri adam iverttirler Peygamberimizin üstüne. Utanmayan mı sen sahabalan, sen yarlan, Recevay'da adam öldürdü, kadimden gelen yolu dövdü deyiptirler. Ohum Yahudi ile keyif etiptirler. Muhammed'i verin, Recevay'da adam öldürmeyene başlat deyip, ola da bahanan iyiden ne odurlar. Şehr-i Haram'da Recevay'da adam öldürüp böyle deyiptir. Ohum Müslümanlar da yankı 10-12 nefere hey ne ettirdiniz siz iştiba işettiniz deyiptirler. Ohum Peygamberimizin o kefe eştellerine zannu ennehum kad heleku. O yankı sahabalar ne kadar ihlas edip zahmet çekip
Resulullah'ın buyruğunu tuttuğumuz bolsun deyip ihlas edip mert bolup giden sahabalar ağlaşıp vayla dargadığını deyip yıkılıverdiler. Bir de Resulullah ayduati näme deyip beýtýäňiz deyip adamlar bize kâyiwati Müslümanlyk kâyiwati Yahudiyle gürrüň çykarwati Mekke'ň kafirler hey gelwati ile näme deyip erjewayda beýtýäňiz deyip bala ay bizin helak bolluk Resulullah da bilen kyn taýid etdi deyip elin kellelerine vurup yıkılıverdiler. Aham Peygamberimizden gelip hey sorapdyrlar. Hey sorapdyrlar. Erjewayda öldürmek dogry mı ey Muhammed diýipdirler sallallahu aleyhi ve sellem. Şeýtdirip duqala beyk Allah Taala ayet diýerdir. Hudaý hükmetdir bilen aralarına. Euzu billahi mineşşeytanirracim. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Beyk Allah Teala ayeti verdi. Manasını görsen ayet. Göreyliğin Allah Teala näme hükmetipdir. Yes'alûneke anişşehril harami qitâlin fîh. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kafirler ve Müslümanlar senin soruyalı erjewayda öldürmek nähilli deyip, kafirler ve Müslümanlar senin soruyalı erjewayda öldürmek nähilli deyip, kul qitalun fihi kebir. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen ayt erjewayda ölüşmek gaty ulkan günah deyip, emma iyili. Sen ayet erjewayda ölüşmek gaty ulkan günah. Emma iyili. Ve saddun an sabilillah bir. Ve kufrun bih iki. Vel mescidil haram üç. Ve ihracu ehlihi min dört. Ekberu indallah. Ol Mekke'n kafirleri erjewayda öldürmek nähilli deyip sorayaly, olar bihaya adamlar. Erjewayda ölüşmekden bitirdap şolun kafir bolup gidip bermegi diýipdir. Olar utanmany nähilli erjewayda ölüşmekden sorayaly. Der suretiki häzir öz kalplaryna iman ýok diýipdir. Şondan utansynlar diýipdir. İkilenji olar näme diýip erjewaydan ölüşmeden sonra wetile utanmany, hijalat çekmäni her kim musulman boljak bolsa öwne geçýäli. Hudaý diýe ölüşmekden beter diniň öwne geçmek diýipdir. Üçüncü, olar nähili utanman erjewayda ölüşmek nähili diýip soraýaly. Der suretiki Mekke'n kafirleri musulmanlaryň hiç haýsyny Käbäň ýanyna ijazat beren akla. 4. Olar utanman nähili soraýaly. Muhammed Mustafa'ny Mekke'den çykarmadylarmy diýipdir. Meger Peygamberi öldürecek bolup kowalamadylarmy diýipdir. Meger Mekke'ň adamlar sahabalar çykaryp kowalamadylarmy diýipdir. Hijalat çekmän nähili gelip erjewayda ölüşmän gurrup etýär ola diýipdir. Hudaý Taalaň hükmüşi. O ýygynyň bir hükmetipdir Hudaý Taala kıyamata çeli. Ey musulman, Allah'ın kelamyny aýdyn. Wal fitnetu akbaru minal qatl. Allah'ın kelamyşy. Hudaý aýdypdyr. Her kim bu her zadi ke dinin öwüne geçse Hudaýyň ýanyna adam öldürmeden ne teleke şadat diýipdir. Wal fitnetu akbaru minal qatl. Fitnet her zadi ke musulmanlary dininden alqalyan bolsa şadat akbaru minal qatl, adam öldürmekden ne teleke diýipdir Hudaý Taala. Oham musulmanlara bir keyipçilik bolupdyr. Sahabalar gülüşüp beripdirler. Ol 10-12 nefer gülüşüp beripdirler. Hawalar açylyp beripdir. Hudaý hükmetdi. Oham Resulullah janyň ýanyna gelipdirler. Ya Resulallah,
Hudaý bize hüküm etdi. Aya biz şu edinişimizde mücahit hesap bulyasmy? Bize sowap ajr barmy kıyamatda diýipdirler. Ol onun bir nefer. Resulullah can durupdyr, näme diýjegini bilmäni. Hop Hudaýa bular tutjakkanmış. Emma şulara sowap barmy kam durup beripdir. Eýni ýanky aýadyň ýygynden Hudaý Taala ýene bir aýa diýip beripdir oham. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillâhi ulâike yercûne rahmetallâh. Vallahu gafurur rahim. Hudaý Taala olan ýene jogabyny beripdir. Ol insanlary ki imanlar wa we Hudaý ýoluna barıp Mekkäni berip gaýdyp Medine geldiler we Hudaý ýoluna jihad etdiler. Hudaýdan ejir tamalar wady. Men Hudaý olan erije waýda eden istiwalarynyň günäsini geçdim we olary boş goýmaryn diýipdir Hudaý Taala. Bah, ey nagat Hudaý Taala musulmanlaryň arkasy. Ey aslan üstünde duru vermelämäýşin. Mekkäň adamlary, Yahudiler, hatta musulmanlaryň öýde utantypdyrlar da, hatta Resulullah janyň öýde. Ey men sizi adam öldürüň diýip ibermedim ki diýipdir. Emma her kim Hudaý üçin bir zat etse, Hudaý onu boş goýmaýan. Ey insan der salayliň. Adamdır bir wafadır. Emma her kim Hudaý üçin gymallasa, Hudaý on arkasy bolýan. Her kim Hudaý üçin bir iş etse, onu yamallajak bolanyň menen ol ýykylmaýan. Hazreti Mevlana näme diýär? Lik heyvani ke çupaneş Hudast. Lik heyvani ke çupaneş Hudast. Gorkra anja umidu reh kojast. Wagti ki bir nefer saklayan Hudaý bolsa, möjek nämiş we ol adamyň ýanyna gelip başartyn diýipdir. Lik heyvani ki çupaneş Hudast. Wagti ki bir mümin musulman adamyň saklayan adamsy qadir Allah bolandan soňram. Lik heyvani ki çupaneş Hudast. Gorkra umidu reh anja kojast. Möjek ýerden gelip ol adamy alyp gitip bilsin. Möjek ýerden gelip onuň awryny açyryp bilsin. Möjege meňdeş insan näjere gelip onu diýip dargasyn. Wagty ki o goýunyň çopany beýik Allah Taala bolandan soňram. Ol musulmanlar, ol sahabalar ýan gurrüňin eşitdiňiz, ihlas edip gitdiler. Hudaý özüm arkaňyz diýipdir. Resulullah janyna gelipdir, sahabalar da hoş bolupdyr. Hudaý Taala men özüm arkaňyz diýipdir. Ahirki dersaýdan aňyrsy 3-4 dagygada tamam edeýin o. Hudaý Taala ýanky ayatda aýtdy: "Wal fitnatu akbaru minal qatl." Dinin ewne geçýän zat adam öldürmekden Hudaýyň ýanyna telekedir diýdi. Ýene bir gede aýdyň: "Wal fitnatu akbaru minal qatl." İslamyň dinin ewne geçýän zat adam öldürmekden telekedir diýär Hudaý Taala. Hud Allah'ın kelamı. Biz bil musulmanlar. Ey imanlı, ey mümin, ey musulman. Bir yerde adam öldürýän bolsa, şondan kaçmak bize lazım değil mi? Elbette lazım. Biz bir yerde sen imanına derer verecek zat bolsa, ondan beter kaçmalı. Ondan kärräk kaçmalı. Bir direk o sayttan o sayta, o mecelleden o mecelle, o şebekeden o şebeke, zeren sırap, jogabyn berjek sırap, näme diýä kam diýjek bolup içine girip, şolun biri bolup qalama. Şolun biri bolup ýykylyp gidama. İmanyna qaýym bol. Alymyň ýok bolýan bolsa, jogap guwat bilmeýän bolsaň, zeren sırap, konç kap sırap içine girsin, aýagyny tene sabyn salynan ýaly sürüşip gidersin. Wagty ki bilýän, sen imanyň öldürülip bilen ýerli wa bolsa, imanyň dargatyp duran ýeri wa bolsa, näme diýip içine girmeli?
Vakti ki bir yerde tamam tup tank ben adam öldürülüp biren bolsa, yok men özüm bu kınıp saklarım nimek? Meger akıl mı? Ayt akılmış o. Bir yerde adam öldürülüp oti, tup tank da oyran, tüfenk de oyran, hemme de atba. Yok men bu kınıp özüm saklarım niten gelişer mi? Gelişmez. Ve yerli yerden niten imanın atıp duran vaktlarına, yok men özüm saklarım niten samsaklıktır. Özün muhtçuk canını ve imanını hatara oklamaktır. Peygamberin sahabalarından en Peygamberimizin sırrına yetik sahaba kim? Hazreti Huzeyfe. Hatta Hazreti Ömer dağda şoňa barıp soraýanmışdyk da Hazreti Huzeyfeden. Ey Huzeyfe, Peygamberin bir aydan sözi var. Näme diýdigi bolýar diýmişdik. Hazreti Huzeyfe de şonu açıklaýanmışdyk da. Şeýle bir alim adammışdyk Hazreti Huzeyfe. Şol Hazreti Huzeyfe aýdypdyr. Peygamberimizden kulağım menen eşitdim diýipdir. Peygamberin bir aydan sözi var. Şonu aýdyn tamam edeýin. Ya'ti alan nasi zamanun la yanju fihi illa man da'a du'a al-ghariq. Rawahu al-Beyhaqi wal Hakim. Peygamberimizin gurrunun ve Peygamberimizin edinişinin sirrine yetik sahaba aýdýar. Peygamberimizden eşitdim, Peygamberimiz aýtdy, bir zaman gelecek adamlaryň üstüne, elbette şu zaman. Şu zamanna hemme adamlar helak boljak. Fitneň içine düşjekler. Oňmyň aýtýan gurrununa hawa dogry aýtýan diýip imanlaryny ellen berjekler. Birje adam salim galjak diýipdir. Şol adamdan boljak bolýarlyň. Kim? Men da'a du'a al-ghariq. Ey Resulullah canı gidip düşündürşini. Bir adam deryada keşti devlen bolsa, bir taxtacığa yavşyk qalan bolsa, şol adam Hudaý Taala'dan ağlap ne kadar dua eder? Hudaýa men bir salim çykyň diýip ağlap dua eder. Şol derýanyň ortasynda taxta yavşyk qalan adam ýanyk bolup Hudaýa dua etýän adama qalar, ondan başga gitjek şonu diýipdir. Şol taxta yavşyk qalan ýanyk bolup, hey qadimden gelýän akça imanyny yavşyp çykalyp, Hudaýa men sakla, Hudaýa men sakla, Hudaýa men sakla diýipdi. Şol adam ýanyk dua eden adam, şol adam qally, ondan başgasy şol afetiň içine, tufanyň içine, derýanyň içine gark bolup gitjekler diýipdir. Bes fitne Hudaýyň ýanyna adam öldürmekden teleke boldy. Fitne jaýlary barmaýdyň. Fitne boljak ýere barmaýdyň. İmanymyz hatara düşjek ýere barmaýdyň. We Allah Taala'dan daimen diläp duraýlyň. Dilesek Hudaý boş goýbermez. Hudaý Taala Erhamur Rahimin, Ekramul Ekramindir. Hudaý Taala ýurdumuzy parahat etsin. Watanymyzy emniýet etsin. Agdy birlikde iman abyryda saklasyn inşallah. Bir alhamd qulun Allah Suriye Falaq we Nas goşup okuýaýyn inşallah ötürlen ruhuny bagşadyp ilgin watanymyza dua edersin inşallah okuýberin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Pira ilahi amin. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat. İlunumda dua ediyor. Nuri imandan ayırmasın. İlahi amin. Parahatçılık, emniyet, ağda verilik, iman abri, içerle bilen mehabbet. İlahi amin. Hücre mescitlerimiz yürüyüp durmak. İlahi amin. آمين يا مجيب الدعوات إلهي آمين آمين يا قاضي الحاجات آمين يا أكرم الأكرمين إلهي آمين آمين يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين ما شاء الله قيرات edin yoldaşlığını da yadınızdan çıkarmayın. Barakallah.